Hormat prezident bilen ýurdumyzda telekeçiligiň binýadyny berkitmek hemde onuň bundan beregem has netijeli ösürmek barada ediýän tagaladary Ahyr welaýatyna da bu ýyl ýurt bähritli işiň has netijeli ýoly goýulmagyna uly himayet berýär. Şoň netijesinde häzirki wagtda welaýatda telekeçilik bilen meşgul bolýan adamlaryň sany barha artýar. Ahyr welaýatynyň Ene şäherindäki Bars hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürýän ölümleriniň ýokary hili bilen elat arasynda giňden tanalýar. Dünýäniň ösün ýurtlarynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada elatyň köp islebilýän konditor ölümleriniň biri bolan şokoladyň hemde oňy ergün görnüşleriniň en çemi görnüşi önürilýär. Haýaty kärhanada şokolad önümleriniň Bars toýpay, maraly aýjyk ýaly görnüşleri şerekem, ergin şokoladlaryň 250-450 gram, hemde 1 kilogram agrymdaky owadan gutularda ýerleşdirilen görnüşlerini önürmeklik ýoly goýulan. Bu ýerde önürilýän ýokary hili önümleri şertnamalar esasynda ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde welaýatlary ugradylýar. Kärhanada önürilýän ýokary hili önümleriň ýylgynymyzyň toý saçaklaryny bezäp durmagy, bu önümleri önürýän işi hünärmenliň ihlaslarynyň hem zähmetleriniň kimsede ýerine düşýäniniň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada işleri iki çarşykda alınıp barylýar. İşleri barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ila tarapynyň has köp islebilýän konditor önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligine ýoly goýmagamy gödüňde tutulýar. Kärhananyň ruh berend hemme agzybir işgärleri ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek uğruna edýän ýadysyz aladys üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrymany arkadamyda hemde arkadagly gahrymany serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.